Şuň ýagny 25-nji maýda Türkmenistanyň orta mekdeplerinde 11-nji synpy ýagny mekdebi tamamlayan okuwçylar üçin soňky jaň dawaralary geçirildi. Adatlyk radiosynyň Daşowut welaýatyndaky çeşmeleri bu dawaralar üçin ýygnalýan puluň möçöriniň aşy köplügi sebäpli käbir enatalar bilen çağalarynyň arasynda düşünşmezlikleriň bolup, munyň ýaşlaryň öz janyna kassetmek sinanşygyna çenli alyp barandygyny habar berýärler. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde agdalmazlygyny soran çeşmämiz şu ýyl Daşowut şäherindäki we regionyň etraplaryndäki mekdeplerde soňky jaň dawaralaryna uly taýýarlyk görülip, munyň üçin okuwçylardan 2000 manatdan gowrak puluň ýygnalandygyny aýdýar. Geçen ýyl Daşowutyň welaýat häkimligi uçurumlary 25-nji maýda soňky jaň dawarasyny bellemäge ruhsat bermändi. Şu ýyl 11-nji klass okuwçylarynyň her biriniň soňky jaň dawarasyna umumy sarp eden puly 2000 manatdan hem geçipdir. Bu ýygnalan pullar esasan mektep direktory we klass ýolbaşçysy üçin sowat alma, restoranda bellenjek dawaralara, konserte çykyş etjek aýdymçylaryň haklary üçin sarp edilýär diýip çeşmämiz gurrun berdi. Şol bir wagtyň özünde ol mekdebi tamamlayan okuwçylardan ýygnalýan bu pul serişdesini öz wagtynda tapyp bermäge enatalaryň köpüsiniň maddi taýdan güýjüniň ýetmeýändigine, şol sebäpli ençeme maşgalalarda agdalylygyň, uruş dawanyň dörendigini hem sözüniň üstüne goşdy. Şu pul meselesi sebäpli Daşowutyň Boldumsaz etrawynyň 33-nji mektebiniň 11-nji klass okuwçylarynyň biri öz öýünde özüni asmakçy bolanda onu doganlar aman saklap galypdyr. Şoňa meňdeş ýagdaýlaryň beýleki etraplaryň käbirinde de bolan barada maglumatlar bar diýip çeşmämiz gurrun berdi. Şeýle-de söhbetdeşimiz ýurtdaky ykdysady kynçylyklaryň Daşowut welaýatynda hem ýeti duýulýandygyny, şol sebäpli Daşowutlaryň köpüsiniň gün güzeranyny zordan aýlaýandygyny, ýöne enatalaryň öz çağalaryny ynjytmajak bolup, mekdeplerde ýygnalýan puly tapyp bermek üçin prosentina karz pul alýandygyny aýdyp sözüni şeýle dowam etdirýär. Enatalaryň köpüsi çağalaryna pul tapyp bermek üçin prosentina karz pul alyp berýär batýarlar. Iň ardan prosent karz pulu aýda 20% berýärler. Sebäbi karzyna pul berýänler manadyň her gün hümmetsizlenip durandygyny aýdýarlar diýip Adatlyň ýurduň Demiradyk welaýatyndaky çeşmesi sözüni jemleýär. Türkmenistanda mektep okuwçylarynyň, muallimleriň we enatalaryň gatnaşmagynda geçirilýän soňky jaň dawarasynyň şowhuny geçen ýyl belli bir derejede pes bolan bolsa-da, adatça bu çäre 2 aý çemesi öňünden taýýarlyk görülüp, okuwçylardan pul ýygnalyp başlanýar. Türkmenistanyň orta mekdepleriniň aglawasynda okuwy tamamlayan okuwçylaryň mektep ýolbaşçylary muallimler üçin alınjak sowgatlara, mektebiň bedegine, konserte çykyş etjek aýdymçylaryň tölegine, akşam restoranda geçiljek oturuşyga ýygnalýan puldan başga da soňky jaň dawarasynda we uçurum suratlarynda geýjek egin eşikleri üçin hem ortaça 1000 manat möçöründe çykdaja etmeli bolýandygyny enatalaryň käbirleri gurrun berýärler. Mektebi tamamlayan käbir okuwçy gyzlaryň soňky jaň dawarasynyň geçirilýän güni geýmek üçin azyndan 3 köýnek tikinýändigini Adatlyk radiosy bilen söhbetdeş bolan türkmenistanly ýaşlaryň käbiri aýdýarlar. Teňe formasy bolýar, otaranda gyzyl köýnek geýmelýärler. Tortuş suratyna düşenlerini olar nähile köýnek geýse geýýärler. Sen köýnegini geýýärler şoň. Ondan soň 25-ine gyzyl köýnek tikinýärler. Soňdan akşama başga köýnek tikinýärler. Şo kafe oturmana gidenlerine başga köýnek tikinýärler. Ondan 3 köýnek bolýar-da. Diýip adynyň efirde tutulmazlygyny soran türkmenistanly ýaşlaryň biri gurrun berdi. Türkmenistanyň resmi mediasynda ýurduň orta mekdeplerinde 11-nji synpy ýagny mekdebi tamamlayan okuwçylar üçin soňky jaň dawarasynyň uly şowhun bilen geçirilýändigi aýdylsa-da, enatalaryň we okuwçylaryň bu çärelere sarp etmeli bolýan maliýe serişdesi we onuň maşgala büdjetine ýetirýän täsirleri barada hiç zat aýdylmaýar.